Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz täze taryhy eýýamyň möhüm wakasy bolan ýurdumyzyň halkara giňişligindäki awraýynyň belinde galýanlygyny alamatlandyran halkara forumuna gatnaşjylary mähril garşylady. Gahrman Arkadagymyz belin mertebeli mihmanlary Türkmen topragyny görýänligini ören saatdygyny aýtdy hemde olara tutuş dünýä ähmiýetli meseleleri öz için alýan foruma gatnaşmaga iýerilen çakyly kabul edenlikleri üçin minnetdarlyk bildirdi. Häzirki döwürde deňiz galgasy bolmadyk ýurtlaryň öňünde durýan wezipeleriň üstünlikli çözülmegine gönükdirilýän hemme taraplaryň oýlanşykly çemeleşmeler forumyň gün tertibiniň esasy meseleleriniň birine urildi. Birleşen Milletler Guramasynyň deňiz galgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatyna gatnaşýan belent mertebeli mihmanlar bu ýerde türkmen halkynyň milli mihmantöýürlük däpleri esasyna garşylananlyklary üçin öz hoşallyklaryny beýan etdiler. Davara gatnaşýan belent mertebeli mihmanlar dünýä ötürüşine işen goşan goşýan garaşy hemiselik bir tarap Türkmenistanyny tutuş adamzat ähmiýetli foruma gatnaşmagyň özleri üçin uly hormat tonuny tadylar. Şeýle-de olar giňmeçörli maslahatyň işine üstünlük arzu etdiler. Gahrman Arkadagymyz mihmanlaryň her birini mübarekläp, olaň alyp barýan jogapkärlik döwlet işlerine täze ajaýyp üstünlikler gazanmaklaryny arzu etdi. Hemde Hazar deňiziniň kenaryna geçirilýän halkara maslahatynyň dowamyny gazanaljak ýalaşyklaryň geljekki ösüşe badalga boljakdygyny ynam bildirdi. Bellenişýäli Birleşen Milletler Guramasynyň deňiz galgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahat beýik maksatlary nazarlaýan çözgütleri kabul etmekde ygtybarly meýdança öwürler. Şeýle-de belent mertebeli mihmanlar garşylamak dabaratynyň çäklerini oňa gatnaşyjylar bu gedekki forumyň dowamyna garaljak meseleleriň we kabul ediljek sözgütleriň dünýä ýurtlarynyň ykdysadyýetleriniň kuwatlanmagyna giň ýol açjakdygyna ynam bildirdiler. Halkara maslahatyna gatnaşyjylar giňmeçörli çäräniň ajaýyp ýurtda geçirilmeginiň ähmiýetine üns berip, Hazar deňiziniň Janys Pal kenaryna öz işine başlanan halkara forumuna gatnaşmagyň özleri üçin belent mertebedigini ýatydylar.